Aşgabat'ın 3-nji mikrorayonundaky köpgatly ýaşaýyş jaýynyň üçeginde ýangyn döredi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we wakany video düşüren ýaşaýjylar Aşgabatdan habar berdiler. Bu ýangyn Nurberdihan köçesiniň ugrundaky 19 drop 2 köpgatly jaýda boldy. 11-nji iýulda giýişlik dören ýangyn köpgatly jaýyň iň ýokary gatynda ýüze çykdy. Ýangyn jaýyň üçegine ýaýrap, esasy ýangnyň ziýan ýetiren ýeri boldy. Şol gije ýangyn söndüriji gullugyň işgärleri ýanyny söndürmek başardy diýip gizlinlik şertinde töhfetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Ýaşaýjylaryň wakany video alyp Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna iýberen video ýazgysynda köpgatly jaýyň üçeginiň ýanýandygyny we onuň uzakragynda duran ýaly bolup görünýän adamlaryň sesini eşitse bolýar. Habarçymyzyň sözüne görä 12-nji iýulda şäher häkiminiň görkezmesi esasında arkaç guruluşyň işgärleri jaýyň üçegini dolu söküp aýryp, onu täzeden dikeldip başladylar. Arkaç guruluşyň işgärleri dikeldiş işlerini dowam etdirýärler. Üçegiň örtügini ýerine ýetirýärler. Ertir bir gün dolu gutorjak ýaly bolup görünýär. Bir dikeldilmäge mätäç ýer ýokary gatyň bir otagy, başga otaglara ziýan ýetmändir diýip habarçy işgärleriň ýerinde gyzgyn nahar bilen üpçün edilýän hem aýtdy. Şol bir wagtda ol ýanynda ziýan ýeten otoň ýaşaýjylarynyň wagtlaýyn nirede ýaşaýandygyny anyklap bolmandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şaýatlaryň habarçymyza aýtmagyna görä, ýanynyň döremegine gaz hasaplaýjy guralyň kadaly işlemeýänligi sebäp bolupdyr. Azatlyk radiosyna bu barada Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň raýat gorunuş we halat ediş işleri baş müdirliginden hemde Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak başartmady. Şeýlede wakada adam pedalarynyň bolandygyny ýa-da bolmandygyny hem anyklap bolmady. Soňky ýyllarda Aşgabatyň köpgatly ýaşaýyş jaýlarynda ençeme partlamanyň we ýanynyň bolandygy barada habar berildi. Geçen ýylyň 24-nji iýulynda Aşgabatda we onuň eteginde bir gije gündüziň dowamında hem partlama hem de ýanyň boldy. Şonu Azatlygyň habarçylary we garaşsyz media terişdeleri 11-nji etrapçada gaz turbasynyň ýarlandygyny we Aşgabatyň eteginde kagyd, karton öndürýän kärhananyň ýanandygyny habar beripdiler. Şeýlede şol aýyň 16-syna Aşgabatyň 10-njy etrapçasyndaky köpgatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinde gaz partlamasy boldy we binanyň ýokary gatyndaky otoglaryň käbiri bölekleýin opuruldy. Waka şaýat bolanlar şol partlama netijesinde adyrnan 20 adamyň wepat bolandygyny aýdypdylar. Soňky ýyllarda Azatlygyň Aşgabatly söhbetdeşleri gaz ölçeýjileriň gysagary oturdylmagynyň ýerine ýetirilen işleriň hiliniň pes bolmagyna we gazyň sızmagy ýaly howply ýagdaýlaryň döremegine getirýändigine, şeýlede gaz ölçeýji gurallaryň biwat çykýandygyny habar beripdiler. Türkmenistanyň häkimetleri we media terişdeleri ýurtda bolýan tebii betbagçylyklar ýa-da dürli ýagdaýlar sebäpli döreýän ýangyn hadisalar barada ilat köpçüligine açaçan maglumat bermeýärler.